Bilýän men edibilýän zadym berýän saňa. Men bilen men bilen oýnanda-da jeza çilim iýersiň. Mümkin et, meňkini etmedik bolýaňmy? Hawa, hawa, eýdim, seredine. Saňa-da bolýa çilim iýesiň gelýämi? Boldy bäş sany çilim iýäý senem, ikinji. Ondan? Üçünji, elime ogşa, şeýdip goýýan-a, şeýtdirip, na koleni oturyp elime ogşa. Bular haramzadalaryň biri eder ýaly zat berenok-aý bulary. Gan algysy bar ýaly bulaň menden içeri ot. E, ýokarky. E, sen adam bolsaň, e, sen adam bolsaň, adam ýaly zat berilýär sen. Bolýa Suraç. Bir seň sesiňi ýapdym ýa köp gürleme. Suraç sen duhujyk tebäýsene bir iki sany jadyňy. Bolýa iki sapar çep berjek onda. Bolýa iki sany gowy görkez ýöne şeý gapdal durup. E, takyk duh sepýäm Aýşe. Men-ä indi bular ynanam bular köp bilýär. Men kän jeza peza oýnamamsoň. Bular hemme zat sazlapdyr. Çilime meňzeş bir zat barmy çilim diýip ýeri. Agzyňy gapdal duryp sepde. O göni etme. Bilýän gapdal dur-da. Görkez şeýle. Sepdim Aýşe, çynmy? Seret, sen gürleme maňa, düşündiňmi? Eşekler gürleme on ýaly. Ýene bir jeza algym bar, haýwan. Hem bir jeza algyň bar. Bu ýaly iki jeza ýene. Okey, okey, problem ýok, okey. Suraç habarlaşar da bu güler göreýin hany. Nesip Allajan. Ba öçürip barja saňa iteklerin özümi sapar eger. Öçürip barja saňa. Gel gel gel. Doňup galdym aý be men doňýan. E doňýan. Sen doňan bolýa, ejeň ýeneden bolýa. Doňan bolmak sen doňup otyrsyň haýwan. Ýa men doňýanmy? Çet, ol doňýar diýýär, sen doňup otyrsyň ha. Sere sere bar birinji etmeli zatlaryňy etişdir. Haradyňa girýäň, bäş sany çilim iýýäň, özüň diýdiň şuma çilim agzamakdymam. Çilim ýok, men Elime çilim, ogşaýaň. çilim çekmeýän öýde çilim bolmaýan özüň gowy bilýänsiň başga. Onda şoň aýyr onda, onda agzama evde edibilmejek zadyňy. Seret elime ogşaýaň, özem bara şe di bolmalysy ýaly, bir aýagyňy bara na koleniýa bolup ogşaýaň özem. Şe ekrana bara gelip göni ekran bol. Suratyňkyny ogşaýaň eýtýäň, meňki nä suratyňkyça ýokmy seret-de eljagasyma. Diňlesene, birinji de hali ikinji Özbekleň aýagyna ogşaýaň. Men zatda ony şoň üçin ýani aýagymy ogşatjak bolama elimi ogşa. Ýok-da, häzir pulýam pulýamy kimse çykaryp görkezýän, ha şoňkyny ogşaýaň. Diňlemele, Taňsar. Birinji jeza hali diýdik, ikinji jeza el ogşa diýdik, üçünji jeza näme? Pulýaň kimse batýan şoňkyny ogşat. Aý indi ony aýyrda ows başga jeza berde üçünjini üýtgetde narmano. Üçünjini bara üçünjini. Jeza çekmem ýadadym o dogrusyny. Ha bar gara futbolka bar aşaň geýip gel. Ýa gara futbolka. Ýa gara futbolkaňy geý. Şeýle şu. Bar gel normalsa. Ýa. Şu aý bile içi. Haram bolsun. Ine şu. Nike-la ýa şondan. Ýok, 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 arzan zadyňy aýyr, ýa gara futbolkaňy kel. Köp bilmedi. Ana, men oturdym da tam çongan şu elim aldym ha oturan ýerimde. Bolýa zady da. Futbolkaňy aýyr, kelläňe bar şeý. Şam akyp gitsin. Akyp gitsin. Şeýle ýüzüň bilen akyp gitsin seret. Seret. Men saňa adam ýaly aýdýandyr. Men saňa ne adam ýaly aýdýan futbolkaňy ýyrtma. Şampun guýýaňa ýüzüňden akyp gitsin. Aýyr diýençäm aýyrma bir zat etjek. Bir zat etjek. Bir zat. Aý waý bolgusyz bolýa zaýbal etmeden arman zat ber oýnajak bolsaň. Bol bol bol. Ellede bir ýerde bir zat tapypdyr-a bula özüne. Aý haramzada bu. Meni diňlesene. Bol bol. Nallam jeza ber diýýän. Bolýan-ow. E, hala kansyz etsin, holodilnige de girip bolar, dur holodilnigi göreýin, ne gowy şoňa giräýin. Girip çykýandyr ne? Aý, ýo, ola bol skrinşot edip basgar ederler. Ha, girip çykaňoga içine girdi otura bir iki minde. Aý, gabyr bola, holodilnigiň içine oturyp bolmaz a. E, daway bol normal jeza ber. E, bolýa, ele, bar bolýa, gapyň üstüne münäý, gapyň üstüne münäý, iki minutläp bar gapyň üstüne münäý. Ya şu geçen bir gyza mündirdi şo. Gapa gaýma kyn. Bäşinjinem bereýinmi? Aý boldy şu normalny gapamda. Iki mintläp sered-ä, boldy mindim diýeň soň wagt tutjakdym saňa görkezip-laý. Başymyza gelene bak. Bu ne? Lustra-da bar. Ara diýip. Men düşünýän, hey tualetde lustra bolarmy? Kimi kellesi? Çagyryp gelen bir aýakdan aldyrtmasa bolmaýar. Aýaga gapşyndyr. Ata münüp görensiň-a. Näme muňa münüp bolmaýar Sapar? Näme? Hä? Muňa münüp bolmaýar. Bol iki mintlap münýän bolla etmeli zatlaryňy edinä näçe sany normal zat berdim. E şuňa münäýin şuňa. Ýok da men gel sen başga zada münäý. Münmeli zada mün o. Öýletýän işiňi aýtmasana. Boldy boldy köşi aýtjak abi köş sesinden. Gapy döwüläýse ýok gymmatdyr oglan Allajan döwme ol. He bilä döwüler öýtýän o döwüdir. Gorkup oturmada men o işde adam bolanok menem münüp gördüm. O tarapyndan tikläp duran şu şahyr. Bäri, aňyrda saklap duran gitmeli. Ýa bäri tikle, bäri tikle. O saklap duran. Allaja. Men aýagyňy geçir. Geçir aýagyňy, geçir üstüne. Aýagyňy geçir üstüne. On ýalakda. Öö, bolýa diýýän, mindir aýagyň üstüne, ata münen ýalak bol. Bolmaýar, bolmaýar. Onda başga üýtgeş şampun ak.